Bismillah, alhamdulillah, ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Hormatly musulman doganlar, dinimiz İslam'ın möhüm we berk tawşyryklaryndan biri hem musulman zenanyň, musulman gyýyzyň geýnişidir, libasıdır. Ýagny musulman zenanyň, musulman gyýyzyň, musulman geliniň geýnişi, libasy, eşigi nähilek bolmaly. Özüni alyp barşy nähilek bolmaly. Edebi, gylyk häsiýeti, ahlagy nähilek bolmaly. Daşaryk çykanda näme öňünde geýnişi nähilek bolmaly. Şol mesele dinimiz İslam'yň möhüm we berk tawşyryklaryndan biridir musulman doganlar. Çünki İslam gelmedinden öň jahiliýe zenanlary, jahiliýe diýanymyz İslamdan gelmedinden öňkü döwre jahiliýe diýiler. Yani kafirleriň we müşrikleriň ýaşan döwri, insanlaryň şirkde we küfürde ýaşan döwri. Şol döwrüň zenanlary öýünden daşaryk çykanda keseki näme erkekleriň öňünde örtmeli ýerini örtmeýän ekenler. O ýarym ýalаңaç bolup, boynuny, saçyny, ýakasyny açyp, dar, açylyp, saçylyp, bezenip şeýdik geýnipdirler. O daşary kamçyly görnüşde çykypdyrlar, keseki erkekleriň öňünde hem näme şu görnüşde gezipdirler. Keseki erkekler bilen öz aralaryny araçak goýman garym gatym bolupdyr. Jahiliýe zenanlary. İslam gelende bolsa, Allah Taala Kur'an-ı Kerimde musulman zenanlara doly örtünmegi, ýapyk geýinmegi farz edýär. O musulman zenanlar öýden daşaryk çykmaly bolanna jilbab geýmeli digini Allah Taala Kur'an-ı Kerimde tawşyryk berýär. We Kur'an we hadis musulman zenanlara gurulaýyşyna, ýöreýişine, özüni alyp barşyna gowy gözegçilik etmegi we asylly bolmagi bir tawşyryk berýär. Ýagny zenanlaryň, musulman zenanlaryň näme erkekler bilen garym gatym bolmaly däldigini we zenanlar bilen näme erkekleriň arasynda araçak bolmalylygyny dinimiz İslam kıyamada çenni kanun edip goýýar. Ýagny dinimiz İslam musulman doganlar musulman zenanlaryň arly, namusly, utançly haýaly, edepli, ekramly, asylly, agras, ahlakly, terbiýeli, awraýly, mertebeli, pak zenanlar bolmalylygyny we bu kiri bolmak üçin näme etmeliligini bize öwredýär. Ve edil şonun ýaly musulman doganlar Kur'an we sünnet, yani Allah Taala Kur'an-ı Keriminde ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şeriflerinde musulman zenanlara arnamussuz, utanç haýasyz, gylyksız, ahlaksız, sujuk, gözü, yüzü, bedeni oynap duran, ýörenni özüni erkeklere gorkezjek bolup çaýkanyp ýöreýän, öýünden daşaryk çykanny özüni erkeklere güjeňläp, bezenip, atyr sepip, saçyny açyp goýup, gözüne eýe bolman erkeklere seredip, erkeklere ankaryp, ýa bolmasa sesini gaçaldyp, goh almagy edip, özüne üns çekip, ýarym ýalаңaç bolup, daraşyklar geýip, ýa bolmasa balak jinsler şu döwürdekiler ýalak geýip, keseki erkekler bilen gurulaşmaly bolanna, näze ses bilen gurulaşýan we näme erkekler bilen garym gatym bolup ýören, aýnak we ýeňil kelle zenanlardan bolmaly däldigini Kur'an sünnet näme diýär? Bize habar berýär we şu zatlardan äge edýär. Şul sanap geçen erbet vasıplaryň musulman zenanyna bolmaly däldigini, hatta musulman zenanyň şul vasıplary göterýän zenanlara meňzemeli däldigini Kur'an we hadis berip tawşyryk berýär. Elbetde bärde aýdylyp geçilen zatlar käbirdiň zenanlara da erkeklere de degişli. Şul erbet vasıplaryň Kur'an we sünnet ýeňil kelle zenanlara mahsusdygyny, oşalara musulman zenanlaryň meňzemeli däldigini umumunda näme bize şonu berip tawşyryk berýär. Allah Taala Kur'an-ı Kerimde aýdýar, Ahzab suresi 33-nji sura 33-nji aýetinde: "Ve qarna fi buyutikunna ve la tabarrajna tabarrujal jahiliyetel ula." Musulman zenanlara ýüzlenip Allah Taala aýdýar. Ilkelen peýgamberiň şol döwürde sallallahu aleyhi ve sellemiň zenanlaryna, aýallaryna we musulman zenanlara ýüzlenip Allah Taala şol aýetinde aýdýar: "Öýleriňizde oturun, ey musulman zenanlar, öýleriňizde oturun." Ve daşaryk çykmaly bolanyňyzda İslamdan öňkü döwürdäki zenanlar ýaly açylyp, saçylyp, ýarym ýalаңaç bolup, bezenip çykmaň diýär. Allah Taala näme diýär? Şol jahiliýe zenanlarynyň bolşy ýalakda musulman zenanlar siz bolmaň. Erkekler onu her hilek bolup örtmeli ýerini örtmän, ýakasyny açyp, saçyny sallap, saçyny selkiledip, her hilek bolup ýöreýişini üýtgedip, çaýkanyp ýörep, üns çekjek bolup, gepini sözüni üýtgedip, näzli gurlap, ýa şoňa meňzeşdatlar edip, bezenip, atyr sepip şeýdip erkekleriň içinde aýlanyp gören şol jahiliýe zenanlar we müşrik kafir zenanlar. Siz şolary ýalak bolmaň diýär Allah Taala. Şolary ýalak bolmaň, öýden çykjak bolanyňyz bu zatlar etmäň, bu hilek bolmaň diýär Allah Taala.
beýdip öýden çykman diye. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Sahih Muslim hadis kitabında geçen hadisinde diye sınfan min ehlin nar lem arahuma kavmun ma'ahum siyatun ke'eznibatil bakari yadribuna bihan nas ve nisa'un kasiyatun ariyatun mumilatun mailat ru'usuhunna ke'asnimatil buhdil ma'ilah la yedhulnal cennete ve la yecidna rihaha ve inna rihaha la yucadu min masirati kaza ve kaza. Ve Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem aydiya bu ümmetten niye? Menin görmediğim iki topar insan çıkar diýip aýdýar. Entäk ýok diýär, men olar görmek diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Emma näme soň çıkar şol iki topar insan niye? Şolaryň biri kim? Ellerine diýär, sığırın guyrugy ýaly gamçylar bilen insanlary urup sütem edýänler, zulm edýänler, haksızlyk edýän insanlar diýär. Diýmek ümmetin içinde şeýle bir zalimler peýda boljak, adamlar urup ýenjip, söwüp, zulm etjek. İkinji topar haýsy? Peygamberimiň peýda bolar diýen ikinji topar haýsy ümmetin içinden diýä Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geýniligi ýalaňaç diýär. Geýniligi ýalaňaç, meýletdiren, meýleden zenanlardyr. Geýniligi ýalaňaç. Şu açyk söz musulman doganlar. Kasiyatun ariyatun. Geýniligi üstüne eşik barmy? Bar. Emma şol bir wagtyň özünde ýalaňaç. Yani ol geýin eşigi onuň awratyny örtmeýär. Şeýle bir musulman zenanlar var şu watka şul hadiste diýilşi alakka geýniligi ýalaňaç. Geýnipdir emma näme örtmelerini örtmeýär. Peygamberimiz şonu diýär, kasiyatun ariyat. Geýniligi ýalaňaç diýär. Meýletdiren, meýleden zenanlardyr. Serediýän anqyşymda eşigi bar emma hemme yer bildirip dur. Aňarsy barsa tuňaryp dur, örtülmelerini örtmändir. Saç açykdyr, döş açykdyr. Bütün bedeninin agzalary ýeke-ýeke sanap durmak gerekdir. Hemmesi görnüp dur. Yani üstüne şeýle bir eşik giyip dur, şöyle eşigi çıkarsan hem giydirsen hem tapawut etme. Hemme bedeni tutuşluğunu, boyu, sirati, figurası hemme zady bildirip dur. Bar mı şeýle insanlar şu ümmetin içinden peýda boldy, çykdy mı? Çykdy. Hatta Mekke müşriklerinin, kafirlerin ayarları hem bulan giyinişi alakka giyilmeyedi. Emma giyinansak da bizim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in haber berişi alakka ki şu haber bermeklerinin özü hem bir mucize. Peygamberimizin dişi alakka bizim içimizden çıktı şolar. Ve giyinansam şu da orada beter köp çıktı. Gözümüzden görüp oturuz. Özü musulman diye, kurulasan ben musulman diye, Peygamberimiz govariyan diye, Kur'an'a iman ettim, ahirete iman ettim diye, ben Türkmen diye. Emma giyinişine serediyem. Hol yollan çıkan kafir denenler yalakka. Belki onun niyeti ol del. Ağırlanıp bilmen, düşünmen ediye, moda deyip ediye, yeni bir zat deyip ediye. Emma daş sıfatı şolara men zat dur. Neyme? Kasiyatun ariyat. Geyiniligi yalaňaç. Ne şol hili geyinýän musulman gyýyzlar, türkmen gyýyzlar, gelinler, ene Peygamberimiz hut sizin şu bolup görüşüňiz barda 1400 ýyl mundan öň hadisde aýdyp goýupdyr. Size diýipdir näme şol hili geyinýänlere geyiniligi yalaňaç diýipdir. Jinsly, futbolkaly, ya olmasa ýanky alakka aýagynyň ýarysy açyk eşikleri giyýärler. Gysga, dar, şuna meňzeş. Hatta Türkmen köýüne giyýärler hem dar giyse hemme ýer töňörüp dur, çişip dur, bildirip dur. Bu da geýniligi ýalaňaç. Erkekler ünsün çekip dur, geýniligi ýalaňaç şol. Peygamberimiz näme şeýdip habar berip goýupdyr. O näme etdi? Näme diýdi? Meýl etdiren. Yani erkek kişi görse gözünçe şuna meýl edýär. Çünki näme? Allah Teala goýupdyr. Erkekde şular näme? Zinana meýl edýär. Tebigatyna ba. Bir-birine garşy näme meýl goýupdyr. Haçan ne görse şonu näme? Şonu meýl edýär. Isleýär şonu. Şoňa seredýär. Peygamberimiz näme diýdi? Meýl etdiren. Köpüsgem näme maksatlaryny geýnýär şolaň? Şeýdip üns çekmek üçin, erkekleri näme ünsüni çekmek üçin, görünmek üçin, özüni görkezmek üçin. Bu näme diýär? Meýl eden zenanlardyr. Özleri hem şolar erkekleri meýl edýär. Allah saklasın. Beýnen sahabe bizim içimizde şu hili adaylar bolup dur. Ve Peygamberimiz devam edýär. Kelleleri düýän örküşleri ýaly tüňürüp duranlar diýär. Düýän örküjüne hilek tüňürüp dur, bildirip dur. Kelleler şol hilekdir diýär. Ýani günümizden dil bilen aýtsak purçoska diýip tüňürüp goýarlar, çiýişirip ulluhana diýip. Hawur uliş bitiren ýalaga diýip gaýşaryp toýda anna munna şey diýip çykýarlar. Musulman senan. Musulmana asla bu hilat bolmaly däl. Musulman saçynyň, musulman zenan saçynyň ýekeje taryny keseki erkege görkezmeliler. Şoň özü günahkarçylyk. Emma näme çiýişirip ulluhana diýip tüňürüp beter näme şey diýip uliş bitiren ýalaga diýip gaýşaryp çykýarlar. Daşaryk. Keseki erkekler näme ahram erkekler ömünne. Peygamberimiz näme diýär? Kelleleri düýän örküşleri ýaly tüňürüp duranlar diýär. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şeýle bir jikmejik şunu habar berýär 1400 ýyl mundan öň. Ol wagt musulmanlaryň içinde bu hil zatlar ýokdy. Hawa kafir denenler geýnýär de o hili. Emma musulman denenler içinde ýokdy. Emma Peygamberimiz ummatynyň içinden çykar diýdi şolar diýdi. Şu wagtym geýnänsam çykdy. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diýişi alakka.
Soň näme diýdi Peýgamberimiz? Olar diýdi cennete girmezler. Cennetin iyisine mi almazlar? Cennete girme anarda dursun ya. Cennetin iyisine mi almazlar diye. Aslında cennetin iyisi diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzak ağırlıktan geliyendir diye. Cennetin iyisi şeyle vur hoş, şeyle vur yakımlı, uzaktan hem gelecek diye insanın burnuna. Emma şol uzaktan hem iyisi gelecek cennetin iyisini şu hili giyinyen, giyiniligi yalanaçlar, dar giyyenler, jinsi giyip örtmelerini örtmen, şeydip daşarık çıkyanlar, kellesini tümördüp görenler, yakasını açıp saçını selkeledip görenler, Peygamberimden şu iyisine mi almaz deydi şu denenler deydi. Şimdi şunu, şu hadisi Müslüman zenanlar, şu hili giyinyen Müslüman gıydılar, Türkmen gıydılar, gelinler, kov fikirlenmeli. Biz bunu size yamanlık islap, ya bir yigrenmek üçün, ya biri yigrendirmek üçün diýilýän zatlar däl. Birinjisi şu bizim boynumyzyň borjy. Biz bilýän okan adamlar, talipler, mollalar, ahun şu zatlar aýtmaly. Gatywarsalaram, halamasalar biz haka aýtmaly. Çünkü bizim boynumyzyň borjy. Kıyamet günü näme biz aýtdyk, ne bilýärdik, biz ýetirdik. Bul bir. İkinci, musulman doganlar. O hususan şol hili giyinýän musulman uýalarymyz, jiglerimiz, türkmen gıydyları. Bul söz men sözüm däl. Ya bir plan ahunyň sözü däl, plan alymyň, plan şeyhiň sözü däl. Kimiň sözü? Alemleriň Rabbi bolan Allah Teala'ň saýlan peýgamber, kıyamet peýgamberi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin aýdan sözleri. Bu hadis nerede geçýär? Sahih Müslim'de geçýär. Sahih Müslim diýmek näme musulman doganlar bilýäňizmi? Sahih Müslim'de okulan hadisler we Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem agzyndan çykan ýalak. Aýry şu görnüşde giyinýän musulman türkmen gıydyları. Eger Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem siziň öňüňizde durup, ey musulman gyýdy, ey türkmen, ey ummatym, sen şeýdip dar giyme, ýarym ýalanaç giyme, giyiniligi ýalanaç bolma diýse näme diýerdiňiz, näme jogap bererdiňiz? Men ýani elbetde şular näme diýerdi? Hawa diýerdi, bolýar diýerdi, etçekal diýerdi. Onda eger musulman bolsak, ha Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem agzyndan eşitdik, ha ana şu Peýgamberiň aýdyny bize kitap arkaly bize ýetirilipdir, sen bir zat musulman doganlar. Uýalarymyz, jigilerimiz, şu hili giyinýänler, ýarym ýalanaç giyinýänler, biz aýyplap, garalap, ýigrenmek üçin diýemizok, gowluk islap diýäs. Ene edil şu menden eşitdiňiz ýa plan ahunyň eşitdiňiz däl şol. Edil Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellemden eşitdiň ýalak diýip kabul ediň. Peýgamberiň hadisi şol. Şunu gow oýlanyň. Peýgamberimiz bize äge edýär, ummatyň aýallaryna äge edýär, giyiniligi ýalanaç bolmaň. Başga ol ahlaksız aýallar ýalakka erkeklere meýil edip, her hilek giyinip erkeklerim özüne meýil etdirip ol hili bolmaň diýär. Kelläňizi tüňmerdirip ýörmäň diýär. Üns çekip, onda näme? Musulman gyýdy şu zatları eşitip, musulman gelin şu zatları eşitip öwret almaly. Iki günlük dünýä. Awadanňa bu ýsany päder eýdip gezersiň. Ýüzüňdeki çyky durtuk çyksa sen ýüzüň görer ýalak bolmaýar. Sana awadanlygy beren, saglygy beren Allah. Kıyamet günü hasap bermeli. Dünýä diýerine ha diýman geçip gidýär. Iki günlük ojuk-bujuk oňa-muňa eşige oňa-muňa alanyp, her hilek sypatdan sypata girmeli däl. Allah'ın buyruğunu, Peýgamberiň buyruğunu unutmaly däl. Öz däwini, dessuruny, ýoluny, ýörelgäni, türkmençiligi unutmaly däl. Bir ýurda baranda başga bir durly, ýene başga ýerden başga durly bolup sypatdan sypata halan hala girip görmeli däl. Bu musulmana gelişmeýär, türkmene gelişmeýär. We musulman doganlar şun içine, şul aýdylanlaryň içine ýene de internetde her hilek suratyny goýýan gyýdlarym girýär şun içine. Her hilekke ýarym bilen suratlaryny goýýan gyýdlarym şun içine girýär. Näme her hilek bolup surat düşüp, bolam Instagramda ýa başga ýerde paýlaşýarlar. Şu düne utançsyzlyk, haýatsızlyk, ýa-ni geýniligi ýalanaç diýäni meýleden meýletdiren ýa goýýan näme şo özüne laýyk goýsunlar diýip bir 5 manatlyk bir şeýle bir gadar zatlar üçin masgara bolup şuňal zatlar edýärler. Şu düne şul hadisiň içinde aýdylanyň içine girýär. Şul hadisde aýdylan zadyň içine girýär. Meýleden meýletdiren internetde goýýar. Özüm meýledýär, görsinler şonu diýip, görüp şoňa bir zat ýazsalar, şeýdip laýyk zat goýsalar begenýär, uly şu tirenýärler. Asletinde bir nadanlyk we akmaklyk. Musulman zenana, türkmen gyýdyna hiç gelişmeýän zat. Şuňa da ünsüreli musulman doganlar. We Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala Ahzab suresi yine yankı suran 33. sure 59. ayetinde näme diýär? Ya eyyuhan nebiyyü, ey Peýgamber diýär sallallahu aleyhi ve sellem. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah ta yüzlenip aýdýar. Ya eyyuhan nebiyyü, kul li azwajika ve banatika ve nisa'il mu'minina yudnina aleyhinne min jalabibihinne. Ey Peýgamber diýär, ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, aýallaryňa, gyzlaryňa, mu'minleriň, musulmanlaryň aýallaryna aýt, daşaryk çykanlaryna üstki jilbaplaryny giyip çyksınlar diýär. Allah Teala näme buyurdy?
Peygamberin ayalları sallallahu aleyhi ve sellem'in yani musulmanların eneleri bolýar Peygamberimizin ayallary. Gyzlaryna we mümin musulmanlaryň ayallarına aýtdy. Daşaryk çykmaly bolanyna öz asyl öýde geýip boran koýnaklarynyň üstüne jilbaplaryny geýip çyksynlar diýe. Jilbaplaryny. Jilbab näme? Gynansak da bizim halkymyzyň bir topary jilbabyň nämedigi unudulgy. Jilbab musulman doganlar adaty, zinanyň adaty geýýän koýnagynyň üstünden geýilýän boýdan başyna siratini, yani figurasyny, bedenini dol örtýän giyin koýnak. Käbir ýerlerde satır diýerler, ya abaya diýerler, giyin. Gol gapdal zady giyin, gol zady giyin bolup duran näme koýnak. Bu adaty koýnyň üstünden geýilýär. Şurada käbir düzeltmeli, ýalňyş düşünjeler we bizde islama wara örtünmeli ise kelläňe şey dip, "Hawa ýalajak dakkan hijab şondan ibaratdyr" diýerler. Ýok, bu ýalňyş zat. Hijab tutuş bedenini örtmekden, kellejiňi örtmek däl. Şu ýalňyş düşünýänlikler üçin şu wagt balakly hijablar peýda bolupdyr. Kellesi örtülgi näme balakly, jinsly ýa bolmasa dar ýa şuna meňzeş. Bu ýalňyş bu islamda diňe kelli örtmek diýen zat ýok. Islamda jilbab ba tutuş zenan maşgalan boýdan başyna bedeni örtülmeli. Hawa jilbab şol musulmanda onlar. Haçanna şol ayetler iňenne, jilbab ayetleri we örtünmek ayetleri iňenne musulman zenanlar näme etdiler? Ay men nefsime yaramaya, ay menin tak tayin nala, ay men şeyle, ay men beyle diýmediler. Şol ayet iňni we sahabalar öz ayallarına, gyzlaryna gidip şol ayetleri yetirdiler. Allah Teala şeýle ayet inirdi diýenden gönü jilbaba geydiler, gönü näme hijaba geçtiler, dol örtündiler. Ene bizim ıvrat almaly insanlarymız musulman zenanlar, Türkmen gyzlary, Türkmen gelinler, ene şol ayallar Peýgamberin ayallary, Peýgamberimizin ayallary, Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem'in gyzlary, sahabalaryň Allah olardan razy bolsun zenanalary. İlkinji nesil musulmanlar Allah Teala'ň razy boldum diýen kişiler şolaryny musulman gözleýän bolsak, ine ilkinji nesil musulman şolar biz şolara seredip dini öwrenýäs. Şolar şol ayetler eşitene nähilek boldular, nähilek amal etdiler. Haçan şol ayetler iňenne hijab ayeti, jilbab ayeti näme etdiler? Gön hijaba geçdiler, gön jilbaba geçdiler. Bir salym hem pikirlenmediler, ay şeýle men taýin ýa şuňa meňzeş zatlar diýmediler. Ve şey dip näme ilkinji nesil musulman zenanlar näme jilbab giýýärdiler, dol örtünýärdiler. Hatta ýüzlerini hem örtýärdiler. Misal üçin Buhari we Muslim hadis kitaplarına gelen hadisinde Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem musulman zenanalara şunu emrediyor öz döwründe. Kaçanla musulmanlar bayram namazyna çykanna näme diýip Peýgamber sallallahu ayallarym gelsin diýe bayram namazyna. Ayallarym gelsin diýe. Hatta Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem haizli, yani ay başı wagty öýünden çykmagy oturan zenanlarym hem gelsin gyrada dursun namaz okumasalaram näme etsin diýe musulmanlaryň haýır doga dilerlerine goşulsunlar olaram diýe. Hatta öýden çykmagy oturan ulygyzlarym gelsin diýip aýdýar Peýgamberimiz. Haçanla Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu buyrugy berenne hemme zenanlar çyksynlar bayrama gelsinler musulmanlaryň şu nämesine bayramna goşulmaly diýip aýdanna musulman zenanalardan biri şu soragy var ya Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem musulman zenanalardan biri Peýgamberimize şu soragy berýär. Näme diýär? Ya Resulallah, ihdana la yakunu laha jilbabun. Aýtdy, ya Resulallah diýär, birden içimizden birinin şol wagt jilbaby bolmasa näme etmeli? Münsürüm ayette Allah Teala näme diýdi ýani? Yudnina aleyhinne näme diýdi? Min jelabibihinne. Jilbablaryny örtünüp çyksınlar diýdi Allah Teala ýanky ayette. Jelabib, jilbab sözünün köplügi. Jilbab birligi, köplügi näme? Jelabib. Sahaba zenan Peýgamberimizden näme soraýar? Edil şu ýanky ayette geçen jilbaby soraýar. Ya Resulallah diýär, şol bayrama çykmaly diýdiň, bolin içimizden birinin diýär, jilbaby bolmasa näme etmeli? Bolup biler ýuwlugydyr ýa ýene bir zatdyr ýa şuňa meňzeş bir sebäp bilen şol wagt taýin bolmasa näme etmeli? Ýa-da näme etsin diýär jilbaby bolmaýan. Yani ünsürüm ilkinji nesil musulman zenanyň düşünjesine seret. Jilbabsız daşaryk çykmaly dälligini bilýär. Bir gat ýoksa bir gat koýnak bara. Çyk bolsa şu bir gat koýnak bilen çykyp bermeli. Emma şol bir gat koýnak bilen öýden daşaryk çykmaly dälligini musulmanyň bir gat jilbabsız musulman zenanyň jilbabsız daşaryk çykmaly däldigini bilenlik üçin Peýgamberimizden sonra ya Resulallah jilbaby bolmasa näme etmeli? Onda Peýgamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, "Qala la tulbisha ukhtaha min jilbabiha." Onda diýär sizden biri diýär musulman ayal doganyna, gyz doganyna, ýani din doganyna öz jilbabyndan bir jilbabyny beräýsin diýär. Näme bayrama gidip gelýänçe. Diýmek näme? Şunu ýerde geçýär şu hadis Buhari we Muslimde musulman zenanlar ilkinji nesil musulman zenanlar jilbab giýýän eken we jilbabsyz daşaryk çykmaly däldigini bilýärdiler.
Başka bir hadis Ebu Davud hadis kitabında geçiyor. Ayşe enemiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in zenanesi musulmanın enesi oluyor dedik. Ayşe enemiz Allah ondan razı olsun aydiya kana rukban yemurruna bina ve nahnu ma'a Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem muhrimat fa iza hazaw bina سدلت إحدانا جلبابها من رأسها على وجهها فإذا جاوزونا كشفناه. Aydiya Ayşe enemiz haçanna biz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bilen peygamberimizle ihramlı vaktimiz haca varyan vaktimiz diye yani atın üstünde ya da düyan üstünde yanımızdan niye nemeler geçerdi? Atlılar geçerdi yani keseki ne mahram erkek kişiler başka musulmanlar denimizden geçip giderdiler diye. Haçanna şolar bizim denimize gelenine diye neme diyedik diye Ayşe enemiz sedelet ihdana cilbabaha min ra'siha ala veciha. Bizden biri diye neme diye cilbabı bilen niye olur denimizden geçip gidiyen şeyler yüzümüzü yapardık diye. Yine neme geldi cilbab sözü geldi. Demek neme cilbab giyen ekenler ve cilbab hatta şeyle ulu giyin eken neme yüzünü yapıp bilen eken şon bilen. Ve haçanla denimizden geçip gidenlerine diye uzaklaşıp gidenlerine yine yüzümüzü açardık diye. Demek nämeken boydan başyny örtýän giň jilbab gelipdir we ol jilbabyň bir uju bilen gerek wagty näme keseki erkekliň öňünde ýüzüni hem näme örtýän ekenler. Demek näme musulman doganlar musulman zenan daşyryk çykanyna jilbab giyip çykmaly. We Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem başka hadisinde aýdýar innal mar'ata awratun nip aýdýar. Zenan maşgala diýe awratdyr diýe, ýani örtülmelidir diýe. Awrat näme örtülmeli ýere awrat diýe. Zenan maşgala tutuşluğuna awrat diye. Boydan başı örtünmeli zenan niye? Yani boynu açık koymalı değil, saçını açık koymalı değil, elini, kolunu, yakasını açık koymalı değil. O cinsi giymek, futbol giymek anırda dursun. Yönen tek yakanı, şunun menzeşerini, kolunu zadın açık koymak bulunak. Ve Müslüman doğanlar cilbab barada, hicab barada başka ayetlerim ba ve yine buna değişli başka hadislerim ba. Şu ayet ve hadislerin neticesinde Müslüman ulemalar şu şartları çıkarıyorlar ve diyorlar. Kur'an ve sünnetten gelen hadislerin neticesinde zina maşgalanın libasında şu şartlar bolmagy wajib dip aýdýarlar. Haýsy şartlar? Birincisi, yani musulman zinanın eşiginde bolmaly şartlar. Daşaryk çykanyna bolmaly, kesekliň öňünde, ýani mahremliň öňünde eşiginde bolmaly şartlar. Birincisi, boydan başyna bedenini dol örtmeli. Yekece bir barmak galyp gelem açyk bolmaly däl. Boydan başyna hem ýerini örtmeli. Bir näme Hanafi mezhebi var, şöyle yüzünü açsa bolýar, yüzünün toğalygyny, bilen bilegi. Hatta ulema diye eger katı owadan bolsa, ya bolmasa şuna meňzeş yüzü makyajly zat bolsa yüzünü hem yapmaly. Hatta fitne fesat döwrü bolsa yüzünü yapmagam wajib diye. Bizim Türkmenimizin içinde hususan hem gelinler näme dipdirler, yüzünü yapıpdyrlar, yaşmak bilen şey yüzünü ýarsyny yapıp üstüne näme proje gatypdyrlar. Demek birinji şerti nämeken? Boydan başyna bedenini doly örtmeli. İkinci, libasy dar bolmaly däl. Dar bolmaly däl, firatini, yani figurasyny belli etmejek derecede giň bolmaly. Anasy bäri tuňaryp dursa, biýli zady bildirip ol näme eýan bolmaýar. Giň bolmaly, belli bolmaly däl figurasy, yani siraty, türkmençe siraty diýilýär. Üçüncü şert musulman doganlar içi görünjek derecede ýuka bolmaly däl. Ýuka bolsa bolmaýar, syk dokulan bolmaly. 4. Daşar çykanyna libasyna atyr sepiligi bolmaly däl. Näme üçin daşar çykanyna diýär? Öýüň içinde gyýyz bolsa da durumşa çıkan gelin bolsa da erinin yanına durumşa çıkmada olmalı kıyım öýüniň içine sepinse bolýar. Emma daşaryk çıkıp sepini porsadyp gitmekli, onan başka erkeklerin şoň iyisini almaklygy haram hasaplanýar. 5. Erkekleriň libasyna meňzemeli däl. Şumalky jinsi giýenlere değişli, balak giýenlere değişli. Erkekleriň libasyna meňzemeli däl. 6. Kafir zinanlara maksus, yani kafir zinanlaryň ýürüýte giýen libasy eşigi bolmaly däl. 7. İýlen ütköşük bolmak üçin, üns çekmek üçin giýilen libas bolmaly däl. Ýürüýte şu adamlar maňa seretsin, ütköşük giýip, renk bolsun, şekil bolsun, şuňa meňzeş bolmaly däl musulman doganlar. Näme? Şu görnüşde bolmaly. Indi musulman doganlar bu dersten çıkan bellikler we käbir netijeler we birinji musulman zenan haçan şu görnüşde dol örtünmeli, haçan giýinmeli, haçan şoňa farz bolýar. Haçan bir musulman gyýyz ululuk ýaşyna ýetenne hijab giýmekligi farz bolýar. Tutuş bedenini örtmeli. Ýanky aýdyşyň zalaqy şartlar bilen. Daşaryk çykanyna. Emma öýüniň içinde öz mähremleriniň ýanyna, jigsiniň doganyň ýanyna çara elini açylany, saçynyň bir bölegi açylany ýaşuňa meňzeş, onda näme? Gunakarçylyk ýok. Emma kesekleriň öňünde, hatta öýünde hem bolsa kesekleriň öňünde, näme mähremleriň öňünde doly hemme ýer örtüligi bolmaly. Demek birinjisi näme eken? Musulman gyýyz ululuk ýaşyna ýetende hijab giýmek farzdyr.
ululuk ýaşyna ýetmeklik rahile kesgitlenilýär. Haçanna bir zenan gyýyz maşgaly haiz görüp başlasa, o näme eýam şol ululuk ýaşyna ýetdigi hasaplanýar we dol näme hijab giýmekligi parzdyr. Hukman daşyryk çykanyna jilbab giýip çykmalydyr. Dol ýanky şert aýdyşmy diýalakka şol şertlere gara giýiniligi we örtüligi bolmaly. We näme ahirem erkekleriň öňünde musulman zinanyň saçynyň ýekeje taryny açyp goýmaklygy haramdyr. Ünseriň bedeniň bir bölegi ýakasyny ýaşamady döşüni diýem zok. Saçynyň ýekeje taryny açyp goýmaklygy bil gastlaýyn açyp şonu goýmaklygy örtmän goýmaklygy näme musulman doganlar haramdyr we ta örtünýänçe günakardyr. Şu daşaryk çykyp ýarymlaryň açyp geýnik gitse örtünmän. Şunaça erkekler seyredi berdigiçe erkeklere de günah, ona da günah. We musulman zenan hiç ýagdaýda, hiç bahana bilen hijabyny, jilbabyny çykarmaly däl. Hatta dokument üçin surata düşmeli bolsa hem pasport üçin surata düşmeli hem bolsa hijabyny çykarmaly däl. Käbir ýerde dokumentda hijab bolsa bolanok zat diýselerim haýyş etmeli, arda ýazmaly, ýüz tutmaly, düşündirmeli, emma näme hiç ýagdaýda näme hijabyny çykarmaly däl, berip durmaly. Bu şuna bagly musulman doganlar kiçik çağalarymyz hukman ululuk ýaşyna ýetmeli garaşyp durmalar kiçikliginden öz milli türkmen köýnejiklerimizi geýdirmeli. Kellecini ýalyjyk dakmaly, näme kiçikliginden öwrenişdirmeli, näme şoňa alaka gyýyz ýaşlary mahsus eşikleri geýmeklige öwrenişdirmeli. İkinci musulman doganlar hijab diňe bedeniňi örtmekdir. Diňe käbir pikir edýär, daşyny örtdiň bolsaň gylyksyz, ahlaksyz hereketler edýärler. Ol ýalňyş zat. İslam, Kur'an we sünnet Allah Taala we Peygamberimiz haçanna hijab emredene tawşyryk berende diňe hijab daşyny örtmek däl. Bedel daşyny, bedenini örtüşüň ýaly pikir düşünjäňi, ýüregiňi, ahlagyny öz alyp barşyny päk tutmak. Yani içiň o daşyň näme bolmaly, daşyň örtülgi bolşy ýalakka içiň o pikir düşünjäň, ýüregiň erwetlikleri, ahlaksyzlyklary hem näme şoňa garşy örtülgi ýapylygy bolmaly. Üçüncü musulman doganlar, musulman zenan bezenjek bolsa, owadyny giýinjek bolsa, köçe çykanyna ýylyň öňünde beýdip çykmaly däl. Durmuşa çykmadyk bolsa öýüniň içinde musulman gyýyp öýüniň içinde owadan geýnibersin öz joralarynyň ýanyna öýüň içinde emma kefeki erkekler görmeýän näme hem erkekler görmeýän bolsa we hususan durmuş gurandan soň ýollaşy üçin bezenmekligi owadan bolmaklygy sowap kazanýar. Näçe gözüne gow görnüp bilseň, näçe owadany görnüp bilseň, şonça sowap kazanýar. We akylly zenan, asylly zenan daşarda kefeki erkeklere görünjek bolup geýinmeýär. Daşarda sade geýinmeli. Näçe az üns çekse şonça sowap. Emma öýüň içinde ýany ýollaşy üçin owadan geýinmeli. Näçe owadan bolup bilse şonça sowap kazanýar. Emma biz mal ikisini ýerini çalşypdyrys. Öýüň içinde süpül-sapıl daşarda da bezenip gidýär. Musulmanyň ahlagyna, musulman zenanyň ahlagyna ters, Kur'ana ters, sünnete ters, türkmençiligimize ters sat. Dördüncü zat musulman doganlar, käbir uyalarımız, jigilerimiz, doganlarımız, zenanlar musulmanlara näme diýär? Ýalňyş düşünje kelle guýulypdyr, ýa orslaşypdyr, ýa kommunistlaşypdyr, ýa başga bir gaýry medeniýetlerden we dinlerden täsirlenip kellesine bir ýalňyş düşünje giripdir. O da näme? Örtülüge giyinmek, hijab giymek, jilbab giymek, gyýňaç takmak, ýaşmak giymek, ýalykly bolmak, giyin koýnak giymek näme diýip hasap edýär? Iýde galmak we totomlyk diýip hasap edýär. Emma şu açyk giyinmek, topukly ayakkap giymek, oşuna meňzeş zatlar näme diýip hasap edýär? Dewrawaplyk hasap edýärler. Özleri ýa-ni sabrmenni diýen bolýarlar. Şu musulman doganlar, musulman zenanlar, jigilerimiz, uýalarymyz ýalňyş zat. Bu dewrabaplyk bilen beýdip geýinmek bilen baglanşygy ýok. Dewrabaplyk näme? Bilim öwrenýän bolsaň, şul öz ýaşaýan döwrüň we zamanyň ösüşlerini öwrenip, şolary özleşdirip, şolardan peýdalanyp bilýän bolsaň, şolar insanlara peýda bermek üçin öwrenip bilýän bolsaň, ana şol dewrabaplyk. Bilim alýan bolsaň, aň düşünjäň ösen bolsa şol dewrabaplyk. Ol aň düşünjäň ösmese sen her hileke eşik geýmede ol sen eşikleri ýarym ýalaňaç geýmekligiň, açyk geýmekligiň, ýapyk geýmekligiň ol dewrabaplyk bilen zat bilen baglanşygy ýok. We asliýetinde gow oýlansak, şeýdip öz gymmatlyklaryny taşlamaklyk, öz däp desturyny taşlamak, Allah'ın emrini bir gara atmak, Peygamberin buyruğunu bir gara atmaklyk, yani şun özü ýygy galmaklyk. Yani näme diniňden ýygy galýan, türkmençiligden ýygy galýan, däp desturyňdan ýygy galýan, gaýry milletlere meňzeýän, özüň şolara meňzetjek bolýan. Şun özü dar düşünjeliligiň ýygy gitmekligiň alamaty. Şahir näme diýipdir? Kim diýipdir Ýewropa insany medeni, ne edep bar ne namys, ýarym ýalaňaç bedeni.
Eger medeniyet açıp gezmek bolsa bedeni, onu hayvanlar bizden has medeni diýipdir. Diýmek näme musulman onlara yarım melaňaç giyinmeklik ösüş däl. Olsa özüne musulman, Türkmen gyýdy diýen yarım melaňaç bolup giyinjek bolup nemedik bar. Hijab diýsen käbiri nefsine haýdyp bilmän, geň görýär ýa nefsine agyr gelýär. Emma şuň kunna ol Ýewropadaky şundan munnaky asly kapyr bolan halklar şu wagt musulman bolup beter özü şol yarım melaňaçlykdan bizar bolup toba gelipdir. Ama biz berden hem elimizde bir ulur gymmatly zat ba, islam ma, iman ma, şundan biz soňradan öwrenmedik. Atababadan musulman bolup gelýäs, şoň gazyny bilmekliň ýerine näme ol ahlaksızlyklar, ahlaksyz enanlar ýalak geyinjek bolupdyr. Şu bir näme ýalňyş düşünje we bu örtülügi geyinmek, iza galmak däl. Beter näme ýarym ýalaňaç geyinmeklik, iza galmaklyk. We unutmalyň, şol buýsanyp, öwünüp gurlaýasa ka wagt. Selçuklar, Osmanlılar diýip gurlaýas, Osmanlı Türkmenleri, Selçuklu Türkmenleri. Onların bärräkdine ýa-da Göktepe Türkmenlerimiz, ýa bolmasa başga sewşijilerimiz diýip gurlaýasa, hanlarymız, beglerimiz, gahrmanlarymız diýip gurlaýas. Şol Türkmeniň beýik ogullaryny dogran eneler we şol eneler nähilek enelerdi. Şol eneler musulmanlygyny sarykly, sarmykly, ýaşmakly, pürünjekli, çabytly, dol örtülügi enelerimiz, gelinlerimizdi. Şol beýik ogullar şol gujoklarda yetişdi. Şol enelen gujogyna yetişdi. Endi şuny kunna jinsi geyip baranlar, ýene de baranlar şoň almer togullar yetişdirip berermi-ka? On almer togul yetişdirmek üçin imana ýapyşmaly, islama ýapyşmaly, namusa ara, utanç haya ýapyşmaly. Ana biz şolary görelle alalyň aljak boldyk. Şol beýik ogullary yetişdiren enelerimizi görelle alalyň musulman doganlar. Weyna oýlansak, şeýdip ýarym melaňaç geýmekliň türkmençilik bilen islam bilen hiç bir ýakyndan uzakdan zerre ýaly baglanşygy ýok. Islam bilen hiç il baglanşygy ýok. Indi biziň bolýa islamiňy bilmediň, musulmançylygyny bilmediň, öwretmediler. 70 ýyl kommunizm bolla, şeýle bolla, beýle bolla bahana ba. Indi azzakanly türkmençilik bolmaly, türkmençiligini unutdummy? Biziň türkmen zenannamyz, gelinlerimiz şeý diýip geýnýärdi. Türkmen gelinler öz gaýnynesinden hem gursat bermesek ýaşmagyny açmaýardy. Çabyt geyip, begres geyip, pürünjek geyip, pürünjeksiz gelin ýokdy asla. Ol soňky orslaşan, kommunistlaşan nesli onu hasap etmeň. Ondan az öňrek gidin, bir 100 ýyl öňrägine gidin. Ýaşmagy aňyrda da son pürünjeksiz gezmeýärdi türkmen gelinler. Tarih kitaplarda da baby, tarih arkiv suratlarda da bar. Öňkü garrylanmadan hem eşitdik gördük şu zatlar biz. Diýmek bu hili geyip, geyinip görmekle hiç ilek ne din bilen, ne türkmençilik bilen hiç zatlan bağlanşy ýok musulman doganlar. Başga bir mesele musulman doganlar şu meselede aýdylmaly hususan biri islama göre geyinýänlere şu da burada käbir jahil adamlar at takýarlar. Bolup barşyň näme? Ya hijab takýanlar şoňa at takýarlar. Inşal köp takylýan atlardan biri bilen Wahabi. Öňüne gelene Wahabi mal. Özüň bir zady düşünmeseň, bilmeseň, nefsine ýakmasa Wahabi diýip goýurmaly. Ya bolmasa öňkü SSR'ň zulmüne galan käbir musulman döwletlerde hijab giyýän musulman zenanlara, islamy wara giyýän musulman zenanlara basyş edilýär. Haksyz ýere basyş edilýär. Adam sorasaň musulman. Ine şul ulur ýalňyşlyk musulman doganlar. Ol ýarym belaňa çeýinip berilen adamyň işi ýok. Beterim ýerinden ýarym saat ankaryp durýar. Emma islamy wara giyinip Allahyň razylygy wara giyinjek, ýaşajak bolýanlar da basyş edip atdaky Wahabi diýip şul bir ýalňyş nadan ýollan el çekelik musulman doganlar. Beter biz näme islamy wara giyinjek bolýanlara, islamy wara ýaşajak bolýanlara berekellasyny bermeli, gollak bermeli, arkasynda durmaly. Emma ey Wahabi falan şey diýip dursak, ona el musulman bolýas biz. Kıyamet günü nädip Allahyň ona jogap berjek? Nädip peýgamberiň ýüzüne seretjek? Nädip şu türkmenler din imanly bolsun diýip janyny beren müňlerçe şehidiň öňünde nädip jogap berjek kıyamet günü? Ey bize şu ýolda öllük siz biziň ýzyňyza näme etdiňiz diýse şol adamyň öňüne nädip ýüzüne seretip biljek kıyamet günü? Hol ağzımızda olur kurlayasa türkmenler şeyle beýlenen, şu türkmenler şu namus üçin can berip gittiler da. Türkmen zenanlar ýarym ýalaňaç bolmasyn diýip, binamus bolmasyn, behaýa bolmasyn diýip. Inem biz gelip berden hem örtülü geýänlere basyş edip, hijabyny aýyr, nämet diýip bersek, ol musulmandan türkmene de gelişmeýär. Akylly adama da gelişmeýär. Ana Ýewropa, Amerika ýurtlarynda halasagam, halamasagam şu taýda da näme umumyny islamy düşmançylyk barym bolsa, hususan biriniň şahsiýetine gezek gelende hijabyny ırsarap duran ýok. Kafir düşünmüş musulmanyna badygyny şu musulman şeýdi geyinmeliligini biziň käbir nadanlymyz düşünmedi. Şoň üçin şul bir ýalňyş ýol. Ýergi şul basyş edýänler we at takýanlar barur puşman bolarlar, ýylgara bolarlar. Şoň üçin bu zatdan el çekelim. Türkmeniň ýüzüne gara edýän o hijablylar däl, Türkmeniň ýüzüne gara edýän o hijab çykaryp daşar ýurtda erbet ýola girip bolanlar. Şoň üçin şul zatdan el çekelim. Islama gara geyinse oňa basyş etmeli, oňa arkasynda durmaly, gollak bermeli. Ve musulman doganlar şu meselede aýtjak
soňky belligimiz şu wagta çenini aýdyp duranlarymyz umumen ähli musulmana ýüzlenip aýtdyk. Ve gurruna da oturan meselemiz sonuç haya, ar, namus, edep musulman erkeğe de değişli, musulman zerane de değişli. Yani hususan gurruna diyen meselemiz näme esasy meselemiz örtünmek musulman zenane değişli. Yani şu musulman zenanenin ön şu mesele musulman erkeklere değişli. Her bir musulman ata, kaka, erkek doğunu jiga değişli. Çünkü erkeğin erkek bolan yerine zenan bolup başarıya. Haçan erkekler ownap başlasa ondan soň zenanlar hem näme? Zenana mahsus bolmayan zatlar edip başlayalar. Ya da musulmançylyga sığmayan zatlar edip başlayalar. Türkmençilige sığmayan zatlar edip başlayalar. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de aýdýar, Nisa suresi 4. sure 34. aýatynda "Er-rijalu qawwamuna 'alan-nisa" diýär Allah Teala, erkekler zenanlaryň ýol başçylarydyr. Yani gorawçylarydyr, gözegçileridir, başlyklardyr diýär. Ey musulman erkek, ey musulman türkmen, Allah Teala sana näme bir näme wezipe beripdir. Sen maşgalan we zenanlaryň öz aýalyň jigiň dogunyň gorawçysy, gözegçisi, başlygy. Näýilek bir şirketiň, bir edaraň başlygy we şol jogapkar, maşgalada hem jogapkar erkek kişi. We şol hili meseleleri biz erkekler öz ejelerimize, jigilerimize, maşgalalarymyza ýatladyp durmaly, aýdyp durmaly, düşündirip durmaly, gulagyna goýup durmaly. Ol örtünmäni ýörse ýa saçyny selkiledip görse sesimiz çykarmany ýörmeli däl, aý gezibersin diýmeli däl. Ünseriň şunu diýemek, zorlap hijab giydirmeli, zorlap jilbab giydirmeli, ýa bolmasa käýep basyş edip giydirmeli diýemdik. Ýok musulmanda onlar. Allah'ın razylygy üçin edilmeli, hiç kim zorlap etdirip bolmaýar, etdirsen hem Allah'ın razylygy üçin bolmaýar. Zorlap namaz okutup bolmaýar, zorlap orada tutup bolmaýar, zorlap haja urup bolmaýar. Zorlap sakal goýup bolmaýar. Güýç bilen gorkulyp ýok. Islamda beýle adam ýok. Emma İslamyň ýoly näme? Terbiýe, öwretmek, ýatlatmak, gulagyna goýup durmak. Şu bolýan zatdan narazylygyny bildirmek, şu zatdan gowdalligini aýtmak. Diýmek erkekler näme etmeli? Zenanlara şunu gulagyna goýup durmaly. Şu açyk gezmek bolanok diýmeli. Musulmançylyga syganok diýmeli, türkmençilige syganok diýmeli. Näme biz gulaklaryna goýup durmaly. Şunu ilkilen özümiz öwrenmeli, tamam öwretmeli. Biz çünki jogapkar kıyamet günü jogap bermeli. Ol gyýdyň bir ýerde saçyny selkiledip berse aýalyň örtünmän ýerde senem hiç sat bolmadyk galat gezip bersen ol musulman erkeğe gelişmeýär. Allah Teala sana bir jogapkarçylyk ýükläpdir. Sen erkek galak bolmaly, musulman musulmançylygyny bilmeli. We Peygamberimiz Buhari we Müslimde geçen hadisinde näme diýär? "Var-rajulu ra'in fi ahlihi we huwa mas'ulun an ra'iyyatihi." Erkek kişi diýär maşgalasynyň gorawçysydyr, gözegçisidir diýär. We maşgaladan jogap kärdir diýär. Kıyamet günü jogap bermeli musulman doganlar. Oğluna, gyzyna, aýalyna hemmesine kıyamet günü jogap bermeli. Halal kazanç etdiňmi, haram kazanç etdiňmi, nähilek geýniler özleri, nähilek alyp bardylar. Hol öz başyna bolmaýar bizim musulmançylygymyzda, türkmençiligimizde. Ýok, Allah öz başyna goýup, aý öz kellesine bolubersin. Musulmançylyk syýan zat däl. We ýene bir husus musulman dogyna deýuslyk diýip bir zat bar. Deýus kim? Öz zenanasynyň, öz namusy bolan aýalynyň, jinsiniň dogynyň näme? Edip ahlaga ar namusa sığmayan hereketler etmekligini göz ýumyp ýörmek ýa-da ses çykarmazlyk, hay kuşatmazlyk. Hokman aňyr başy bir erwetlik diýip düşünmän. Ondan bärde kızatlar. Mesela için näme häzir erkek bilen gurulşýan bolsa, jigiň gyzygynyň bir zadyň şonu näme bilip ses çykarmasan deýus bolýar. Ya bolmasa daşary ýurtlar gyzygyny zadyň ugradyp bar şu taýda okaber diýsen deýus bolýar. Ol näme häzir daşary ýurtlary akdyp ugradyp bar işle şu taýda pul gazanyp daşary jigiňi, doganyny, aýalyny ugrasam deýus bolýar, bi gaýrat bolýar, bi namus bolýar. We edil şonuň alaqy örtmeli ýerlerini örtmän jinsi giyip berse, futbol giyip berse, şu wagt şoňa alaq bolup berenler we Allah saklasyn. Gelin bolupdyr, äre çykypdyr, äre we şeýdip jinsli şoňa meňdeşik. Şoňa sesini çykarman gezip berse başga erkeklerem seredi otyr wujudyny, bedenini, saçyny hem ýerine görüp otyr, senem işlat bolma. Deýus, bi gaýrat, bi namus we Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisinde aýdýar, bir näçe kişi jennete girmez diýär. Şolong biramyna kim? Deýus. Iň bir bigadyr, iň bir erwet erken bir görüşüm deýus. Şoň üçin adam utanmaly. Näme diýmeli? Gulagyna goýup durmaly. Ýa-da aýtdyk, zorlan basyşlan däl, aýdyp durmaly, narazy bolmaly. Şu zatlardan eger şu zatlar bar bolsa, narazydyňy bildirip durmaly, tawşyryp durmaly. Ve alhamdulillah näme? Hijaba geljek geýinjek hem känimizde bizim bir kemimiz näme şu zatlar doly ýetirilen ok, aýdylan ok, kitaplan azlygy ýa-da aýdylsa da azlyk edýär, köprek aýtmaly.
hijaba geljekemken, dogul örtünjekemken. Wa alhamdulillah gelýärlerim. Beterem geljek, beterem şol ýarym bilen aşlykly ahlakly ýitip gitjek köpräk şol aýdylyp tapşyrylyp berse. Wa dersimizin soňuna aýtjak sözüm musulman doganlar, zenanlar, uýalar, erkek doganlar, musulman zenanlar şu hijabyň, jilbabyň, örtülügi giyinmegiň ähmiýetine gowy düşünseler we örtünmän gezmegiň nä derejede günäkärçilikdigini bilseler, dünýäni berseler hem açyk gezmezler. Öljegini bilseler hem näme açyk gezmezler. Eger şoňa gowy düşünseler. Allah Taala şu mesele gowy düşünmeklik we amel etmeklik hemmämize müýesser etsin. Elhamdülillahi rabbil alamin.